Gel. Salowmaleýkim. Mümkin mi agam? Salowma. Belki jaňadan oglan men agam. Gowy ýagdaýlaryň işýäň saman. Sen sen şu jaňadan. Owa. Neme aýdyp gördüňmi bir zat? Owa men kiçilikden aýdymçy agam. Nätdi? Owa kiçilikden özüm. O zat edýän-de, okuwçy wagtymdan bäri aýdym aýdýan. Nät? Dogrudanam. Owa. Onda barlap göreýin bir. O sen gowy diýdiler-de, sen gowy ýazýaň diýdiler. Sag bol, sag bol. Barlaýlymy onda? Owa, owa. Bolýan. Hadi dak bunu. Gulagyňa dakylýandyr. Ýok, bilýän, bilýän. Taýynmy? Owa. Gitdik diýende gitýäň. Men ýöne bir aýdym işledim-de özüm. Şony men aýdyp görkezeýin, soň gowy bolsa ondan ýazaýar. Boldy şony aýt sen. Bolýar. Diňläýli. Başlaýynmy? A başla. Sen ary bal, sen ary bal, hey! Sen ary bal, edil ary bal, hey! Gowmy agam, normalmy? Kiçilikden aýdýan agam. Awa bildirýär jigim, bildirýär. Kiçilikden aýdýan ekeniň, tüweleme. Gowy aýdýaň. Ýöne jigim sen bara, näme et diýsene. Harplar bara, ýeke-meke sany sen, diňe harp sany. A, B, C, D, E. On sany harp sany, onuň özüni sanlarmy? Bolýar. Bolmy? Başla. A, B, C, D, E, F, G, H, I. A, B, C, D, şeýdip bar. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Bolmy? Boldy. Boldy. Awa, boldy sen indi bar. Ertir gün gel. Owa. Ertir bar sagat o onlara zatlara gele. Bolýar mı şu çynyny? Awa, awa daş şöyle. Bolsa onu gel. Bolýar. Awa, onu Bolýar. Bolýar. Gaýrat et. Gaýrat et. Şul aýdym hökman suratda. Boldy, Daş bolmaly. Boldy, boldy, boldy. At, at, at. Gel gel. Salam aleyküm. Aleyküm Muhammed. Gelin mi? Aýdym ýok. Ne seňki daşy? Aleyküm. Ine, gel. Ýok, meň sesim däl-ä bul. Ay seňki diýen diňle. Saçmy? Gaty gowy. Men sesim çok harp. Sen hakyky öz sesiň şu. Harplardan alyp şeýdip. Harplardan sepleşdirip etdim ya. Sen geni agam. Sen geni prosto. Tamam. Ýekeje zat haýyşt etjek. Ýekeje zat. Ýene bir aýdym Şu suratymy alýaň. Gaýrat edip klip edip beräýdi agam.